Pul geçirmek boýunça Western Union hyzmatlary Türkmenistanda ýene-de çäklendirildi. Häzirki wagtda bu hyzmatdan peýdalanyp, diňe Türk bankynyň şahamçasynda pul uğratmak we almak mümkin diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy maglumat berýär. Western Union hyzmatlary Senagat, Türkmenbaşy, Rızkyl ýaly ähli banklarda ýatyryldy. Puly iýerip hem alyp bolmaýar. Ol diňe Türk bankynda isleýär we ol ýerde uzyn nowatlary bar. Dip Azatlyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä halkara pul geçiriş ulgamynyň hyzmatlaryna bu çäklendirmeler 3 awgustdan güýje girip başlapdyr. Western Union Türkmenistanda degişli hyzmatlary berýän ýekide halkara kompaniýasy bolmagynda galýar. Ýöne onuň işi hem çäkli bolup bir näçe ýylyň dowamında Western Union'un üstü bilen Türkmenistandan diňe az mukdarda pul berip bolýar. Daşary ýurtlardan iýerilen pullary geçirmek hyzmaty hem käbir halatlarda işlemändi. Azatlyk radiosynyň habarçysy häzirki çäklendirmelerden ozal Western Union arkaly pul geçirmek hyzmatynyň ençeme wagtlap ýurtda işlendigini, ýöne ýurdun daşyndan iýerilen puluň diňe Merkez Bankynyň kursy boýunça ýagny $1 3,5 manatdan berilenligini Garabadar nyrkyndan tas 6 bolan bu kursyň amatsızlygy sebäpli adamlaryň bu hyzmatdan peýdalanmanlygyny belledi. Manatda alınan pullaryň $1 3,5 manatdan berilendigi sebäpli bu hyzmaty ulanmadyk. Covid döwründe bolsa dollarda iýerilen pullary dollarda bermäge ruhsat berildi. Onuň mukdary $5,000 çelini köpeldilipdi. Munyň üçin pulu alýanyň pasporty we pulu uğradanyň pasportynyň fotokopiýasy talap edilipdi. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň 2 sany çalşyk kursy saklanýar. 2015-nji ýyldan bäri ýurdun Merkez Banky türkmen manadynyň dollar bilen çalşyk kursynyň hümmetini 3,5 manat derejesinde saklaýarka, ýurtda dollaryň Garabadary dörede resmi kursdan nakt pul çalşmagy ýa-da ruhsat berilmeýärkä Garabadarda Amerikan dollary ençemesde gymmat satylýar. Türkmenistandan daşary ýurda pul uğradýan raýatlaryň esasy kategoriýasy daşary ýurt uniwersitetlerinde okuyan türkmen studentleridir. Olara Türkmenistandan aýda bir gedek Merkez Bankynyň kursy boýunça $250 uğratmagy ruhsat berilýär. Munyň üçin iýerýän adamyň iş ýerinden resmi nama, maşgala gatnaşygyny tasdiklayan dokument we studentiň okuw ýerinden resmi nama ýaly bir näçe kagys toplamaly. Türkmen banklarynyň köpüsinde Western Union hyzmatlarynyň beýsedilmeginiň sebäpleri barada resmi düşündiriş bolmady. Azatlyň Aşgabatdaky çeşmeleri, şertnamalary, degişli meseleler çözülýänçe banklardaky hyzmatlaryň wagtlaýyn ýapylanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti pul geçirmeleriniň çäklendirilmeginiň we konvertasiýa garagançylyklarynyň sebäplerini resmi taýdan düşündirmeýär. Şol birakdyň özünde de pul çalşmak we geçirme ugrundaky çäklendirmeler ýygyderli berkidilýär. 2018-nji ýylda MoneyGram pul geçiriş ulgamy Türkmenistanda öz işini besetdi. Şondan bäri Western Union degişli hyzmatlary üçin eden ýekide halkara kompaniýasy bolmagynda galýar. Halkara mali uramalary Türkmenistanyň valuta siýasatynyň çalşyk kursyny emele saklamagynyň we nakt pul çalşygyny gadagan etmeginiň ykdysadyýet üçin çynlaky kynçylyklary döredenligini belleýärler. Şeýle-de ýurdun pul siýasaty raýatlaryna Western Union ýaly ulgamlaryň hyzmatlaryny bütün dünýäde ýöredilýän düzgünleri laýyklykda ulanmaga mümkinçilik bermeýär. Türkmenistan ýurtdan we daşary ýurtlardan iýerilen pullaryň mukdaryny görkezýän resmi statistikany hem çap etmeýär. Bu aralykda Türkmenistana degişli ujypsyz resmi sanlar we dünýädäki ykdysady prosesler esasında çykarylan analitiki netijeler türkmen migrantlarynyň ýurduna ýylda milliardlarça dollar möçberde pul uğradyp biljekdigini görkezýär. Progress adly analitiki portal Türkmenistanda Western Union ýaly pul geçiriş hyzmatlary gadagançylyksyz we bökdünçliksiz işlände Türkmenistanly migrantlaryň ýylda ortaça 4 milliard Amerikan dollarynyň gowrak mukdarda pul uğradyp biljekdigini çaklaýar. Neşriň Birleşen Milletler Guramasy we bütün dünýä banky ýaly täsirli guramalaryň maglumatlaryna salgylanyp çap eden bu çaklamalarynda türkmen işçi migrantlarynyň sany 1,16 million adamdan ibarat diýen görkezüji esasında hasap çykarylýar.